Gujaklaşan bolaly-la. Oňatmy guşum. Ýalan çykdy diýseň allaýandyr. Indi Indi köp adam saçymyň hujaraýşyny işim kän ynanyň men ertirem gidip barýanym düşünmeýändir. Indi köp adam şeý diýýär ýaňky diýýär eşikler diýýär o-da bize galarmyka diýýär dur yzyny görkezjek şu eşikleň. Häzir. Ha. Neme Kemran? Kemran. Seret. Şu korobka. Ine, bärde. Serediň. Şulaň hemmesi şol eşikler-de. Ine, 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 ine. Ine. Gaty kän zat bar, şoň üçin galmamam ihtimaly ýok diýer-ä. Hemme kişä-de ýetýär. Ýaman gowy gördüler gyz. Ine. Materialy neýsene sen ýumşak muny akyp dur-a eliňde. Bir şol gymmadrak çykýar. Gül ýüpek arassa. Geýip görkez akylym şo kimonony. Aşagyndanam gara balagy bar. Onam geýseňiz şu biraz gymmadrak çykýar. Gül ýüpek. Gül ýüpek-dä bul. Hah sabyr et. Ine. Serediň. Özem bul gaty az. Öz gyzlarymyzam şundan aljak diýýär şuwa. Şeýlemi? Siz özüňizem şondan aljakmy? Alyň akylym. Ýaman gowy. Ene. Çykaryşdyryp çykmadyk witrinada çykmadyk zatlaram görkezişdireli. Ine, ullakan heleýler üçin bular ýaly nemesem bar. Koftasam bar. Koftaçkasy bar. Ondan soň bular ýaşyl reňki, ten reňki, hemme reňkleri bar. Geliň, ýetişiň, alyň. Bu zatlaň eşi benzeri ýok, hiç ýerde-de tapyljak zat däldir bu zatlar. Kemran biz bärik goýduk-a akylym. Hemmesini äkidiber ýokaryk. Basdym Atoş. Başla. Merhaba değerli dostlarımız, değerli takipçilerimiz, değerli mihribanlar, değerli ablalar. Sizler için Sara ne yaptı? Gitti dünyayı dolaştı, gezdi, gitti sizin için yaprak sarma yaptı. Nerede yaptı? Türkiye'nin en kaliteli yerinde yaptı. Evet. Bunu yiyen tadını biliyoruz. Zaten artık Türk gurmeler dahi bütün sayfalarda bunu paylaşıyor. Bütün marketler şu an bizden bunu istiyor. Ama biz Marketler. sadece Türkmenistan'daki marketlere veriyoruz. Türk marketlerine vermiyoruz canım. Evet. Niye Bizim vermiyorsun? mağazamızda vermiyor. Link verelim. Trendyol'dan alsınlar. Trendyol'da şu an zaten hazırda var. Bunları alabilirsiniz. Rahatlıkla evinize de hızlı bir şekilde ulaşıyor değerli dostlarımız. Link koyacağız. Evet şimdi link koyacağız Trendyol linki. Oraya basın girin hemen oradan satın alın. Evinize de kargo yapıp yollayalım. Tamam. Tadından bayılacaksınız. olmasın. Harika bir ürün. Sizleri seviyoruz. Takip edin, takipte kalın. Allah'a emanet olun, var olun. Allah razı olsun. Atoş. Sen bayağı ilettin ha. Baya baya. Hey kaçtı. Bir müşteri kovduk ya. Hakikatı. Muhaseredeydi. Müşteri kovduk ya. Şeýle gowda. Balagym olaýnam. Aha, o da kimonasy. Az bar şondan, ha. Aý özlerem alyp gutardylar ony ara. Ine serediň. Gaty ken gyz. Şoň çyk geliň alyň. Şeýle gowy zatlar bu zatlarlaý. Ine. Geý geý. Geý geý. Gül ýüpek şu egnindäki. Ine. Bularam balaklar. Görkez akylym deňiz sezony üçin bular ýaly zatlaram bar eken sere owadanlygy. Seret şeýle geýmeli. Ana. Görýäňmi? Üstünden geýýär. Bikiniň üstünden geýmeli. Şundan köpmi? Seret özem gaty kän ana. Ana, korobka korobka bar. Görket görket ýaman gowy zat. Ola hele her gezek gelende. Daýawlar üçin Bacılar, ştapyllar telefonuna. gelipdir. Ana. Daş. Gelip alyň gyzlar. Ştapyl mı eliňdäki? Ştapyl özem. Ştapyl ha? %100 pamuk. Pamuk. Uzun Neme boýly aýnan başga boýly. reňki barmy şo gögüň? Yok tek. Tekmi? Aşaklaryny gör gyzym, belki bardyr. Bununki bar. Ýöne geleceğin elindeki tek. Ha, ýok. Ha, oňky bar ana, ha. Ten reňkem bar eken. Ene. Plýažda geýmäne. Size gowy habar aýdaýynmy? Biziň sarmamyz Türkiýe döwletinde Trendyolda iň çok satylan listeninmi näme şo? Şoň arasyna girmiş. El çarpalyň. Hakyt şoňa giripdir gyz. Türkiýede her kim şo alyp özleri etdi. Hudaý bar ýokarynda bir adama denemedi. Ol oňa diýdi, ol oňa diýdi, ol oňa diýdi akylym. Bizim sarma Atoş! Süleýman! Bizim sarma var ya Türkiye'de Trendyol'da en çok satylanlaryň arasyna girmiş el çarpyň beni tebrik edin. Bravo, bravo, bravo. El çarpın. Paylaştın Allah mı? razy paýlaşıyorum şu an gaty bagtly Trendyol çok linkini de bırak girsinler alsınlar. Goýaýyn mı linkini? Linkini hem goýýan akylym. Abla näme täzelik diýdiň? Trendyol'da en çok satylanlaryň arasyna girmiş bizim sarma. Evet. Hawa yaprak sarma moda bolupdyr Türkiýäň içinde. Uje ne diňe Bravo. Bravo. Şalar ýaly akalym. Link. Arkadaşlar. Sag boluň. Bun gidýän men nesip bolsa. Allah Taňry yolunu açık ýalkasyn. etsin, Hawa kendine şeýle dikkat Atoş özüňe gowja seret. Atoş sag bol. Şimdi şeylerle hani ne konuşmuş öyle. Hadi Allah yolunu açık Aynen. etsin. Allah razı olsun. Waty geldi waty. Waty geldi. Şolar ýaly men gidýän nesip bolsa bu gün daňdan öýe. Abla ýolçy. Gowy edalys Ay indi meň bilen salamlaşanok, sag boluşanok. Bir Indi indi modadan açmak Iň soň diýýärler, neme diýýärler? Gidip gelip dur. Ha, gidip gelip dur diýip neme diýýärler? Magazynym ýeke goýaýmaň akylym gelip. Gowmy goňşy? Ýeke goýmaň akylym gelip alyş-beriş ediň, bomy? Ondan wara, işdeş ýoldaşlam wara şeý diýýär, abla sen gidýäň welin bizi ýeke goýýarlar diýýärler. Skidkamyzam dowam etýär. Hökman wajymam ýatdan çykarmaň, bolýamy? Hawa. Ýüreçik dagy diýdi wajy. Goýuň men Ýeni kapyda. Genje özüni görse, hä ýüreçik batýar hä. Men ýok. Ýok, ýok gözüm bolsam ýüreçik batman geçip giden bolýar. Görýäňmi bajagyz Ýok, ikisini hem batýan wajy. Batýaň dämi wajy? Beýtme-de wajy, iýip içmäne gerek. Iýip içdik, çaýymyzam içdik. Bu günler sasem aktiw bolamzok aý bajy. Ay bu günler hem edendi. Ha. Ýolagçy da sen näme hem bolsa. Şondan näme? Häzirem goşlar döwmeli zat etmeli ha wajy. Kän bu gün şondan. Süleýman. Başagaýlyk bar ha. Hakyky. Bu gün birinji gezek sarmany diýip gördüm. Seçkenmi? Gaty gowy eken meň isleýşim. Trend boldy Türkiýede bile. Çok şükür. Türkiýede trend bolansoň gelip iýdim. Ey şonda hem bir giden agdy boşlugy var ey. Yaman erbet erbet zatlar. Nerwi ýaman bolýar. Yani Yani boş işle. verin. Ine näme üçin aktiw däl biz? Ine näme üçin aktiw däl? Ine wajyla günümüz diýen. Ha? Ine günümüz wajyla diýen. Bişdik. Taşşagazymam gylaja degdiräýmäň-aý. Bulam bir ýetenek. Her günde bu zat bolanok. Oý. Ertir irden uçýan ýerini taýýarlap çykyp goýaýyn. Birki sagat ýatyp bilsem ýataryn, ýöne ýatyp bilmeýän-aý men pahyr. Ay erti gidip dynjyňy alarsyň wajy. Dynç aldyranoklar dagy. Elini uçup gez bolup dogul. Elime öçürsem öýüme gelýärler wajy. Şeý diýerler da wajy. Nefime de wajyla. Men size bir zat aýdaýynmy? Akylym. Muna o zat geýip gitýär. O zat. Men aktiw bolama. A, meselem, aktiw bolmaýan wagtlarym özüm bir hilek bolýan ekenim wajy. Ha, aktiw bolasym Ýüregi gelýär. ha? Hawa. Aktiw bolasym gelýär. Bir hilidir. Şeýle oturyp senem görkezeýin. Aktiw bolasym gelýär. Ýöne nähili? Men bar irden agşama çenli podrýad düşürmäni gowy görýän. Ha, käwagtam elim degenok, käwagt ýygnaga girýän, käwagt otag gidýän. Meselem, şu gün iki gezek ýygnaga girdim, bir gezek banka gitdim. Bankda oçura durýan, iki-üç sagat, onuň bary nämä gidýär-ä, hä? Onnoň garaz nämä ýetişdirip bilemok. Şonuň üçin men siz bilen aktiw bolmagym üçin öz kelläm durrak bolmaly, hä goja? Şeýle bolýan. Bir mundan urdum gylyjy arapda şaňlar ujy edesim gelenok. Futbolkalarymy? Indi men nesip bolsa ertir nä-hä barýan inte Türkmenistana inşallah. Soň eger arkadaş çevrem, dostum ýarym oňa muňa gideli diýseler giderin inşallah. Batyr aýka Azatuşka dagy zat dagy gideli diýse giderin. Bir daşary ýurda gidip bilerin. Belli däl ýöne nesip bolsa aýyň aýagyna uý aýyň hawa indi awgustmy öňümizdäki aý wajy? Awgustda yzymyza gelmeli Aýmelegem getirjek Aýmelegiň okuwy başlamaka. Babasyny görsün isleýäs. Gara şolar ýaly. Ukym hem tutýa-da wajy. Tutmasan hä. Tutsun-da ýat gaýtam. Ýatmaýyn-da wajy ýerleşdireýin-de. Näme galdy ýerleşdirip wajy. Gara size bu gün iyi geceler diýemok sebäbi bu gün iräkden çykjak habaryňyz bolsun. Garatjak agşam Aý diýdim. dur dagy senem. Ýo diýjek aýtjak aýtjak. Aýdaýynmy? Ýok aýtma. Aýtjak. Şu wajy diýdim da wajy. Men häzir gidýän-ä nesip bolsa Türkmenistana hä. Aýtma-da. Aýtjak wajy. Ana diýdim. Gara men gidemde diýdim. Nesip bolsa diýdim, o zat et diýdim. Näme iýesiň gelse, içesiň gelse, öýe produktajyk gerek bolsa diýdim. Satanja puluňdan diýdim, o zat et diýdim. Ýazda diýdim, alyşdyr hemme zady diýdim da ol. Näme diýdi? Men satan pulum diýýär. Dözmeýän diýýär. Dözmeýän men ony sowmaýan, şoň üçin maňa nagt goýup git diýýär. Bu zatlar açmak üçin ýapylýarmy wajy? Bu zatlar iýmek üçin satylýar wajy iýeli-de. Aý wajym wajym. Döz wajy özüň özüňize dözmeli. Ony diýsem bar-a. Şo oturyp pikirlendik-ä. Birden wajyň puluny sowýandyr söýdäýmäň-we. Wajy görgül söwdädi menem oňa zat sowup o zady produktasyny hawa sizden çykar gyz köpüňizden wajyň puluna degmedi şoň puluna galdyňmy diýäýmäň diýerem şular wajy Hawa wajy goýma şoň üçin. Goýdum da indi ýöne beýdip birden ony o pikir edäýmäň birden toba öz zadymdyr ýöne satanjasyny ýazyp o zat aramyzda neme bara bilýäňmi Hany indi o nämä girip durmaýyn, ýöne umuman öz pulumdan alyp sow diýýändirin. Bunam alt aşagyna ýaýyň içinde skobkaň içinde aýdaýyn birden. Wajyň puluna galdyňmy o görgüliň puluna degme diýip. Diýer şular wajy. Ahmal däl bular. Hawa. Ýok, arkaýyn boluň akylym. Men bermesem adamdan ad almaýan Hudaýym müň şükür demi wajy. You won't admit you love me and so how am I ever to know you always tell me perhaps perhaps perhaps. Öňä beýle bolanokdyň gyzym. Açyk gel. Gör kameraçysam barmyň? Kameraçysyny nätdi Gülälä? Kameraçysyny görüň zaten. Ana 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 gördüňmi? Didar. Guşşam Goýsana guşşam eliňden. Goýa Gel ýalan çykdan gujaklaşan bolaly-la. Oňatmy guşşam. Ýalan çykdan diýsek allaýandyryn öýdäýmäň. Gowy gujaklaşýandyr. Akgaýa kagaý. Doglan günüň gutly. Akylym bir bir ýyldan ot ne 40 ýaşaýaňda nesip bolsa bir ýyldan ot. Hawa. Bir ýaş bir ýaş diýäňdä görgüli. Hadan ugradypdyr, ýani hatam ýürejigiňden sen. Şeýdipdir, seret. Güler ýüzli ablam Sähra genje gyzyňy gyz gyzgyn söýgi bilen elim bilen çekdim bagtly günlerde geýiň nesip etsin gowy arzuwlar bilen tik tikip jik tikip takip hä takip takipçiňiz Gaty görmäň. Aýnabat Sähra üç ýaryma Aýnabat oturdy. Aýnabat klasdaş güler ýüzüň gülsün akylym. Maňa-da Aýnabat bolsa maňa-da sumka ugradypdyr çagajygym ýaňy menem zat etdim spasiba diýdim. Gaty üýtgeşik zat ýasapdyr gyz aga gowulagy. Maňa sumkasy geldi şoň. Elemegi göz nury. Hakyky gyz muny. Sünnäläp elleriňe güller össün Aýnabat klatlar şeýdip meni ýatlap ugradanyňa köp köp minnetdar akylym. Seni söýýän söýýän elle çekipdir-ä ýuwsaň bolýamyka kir maşyna atsaň bolýamy Aýnabat. Aklym zaýalanar Sähragül. Bolmaýarmy? Men pikirimçe zaýalanar. Näme deýin bular? Kratça beren ha. Ha? Iň pesinde ýuwdursaň bolar. Aý ýok zaýalanar. Aýnabat ýaz akylym muny kir maşyna atyp bolýarmy? Spasibo gülümjan. Sag bol akylym. Thank you. Güläşiň doglan gününiň aladasy şu o zatlary boş beriň akylym. Trend ýolla sarmalama zat trend ýolla trend bolupdyr şony aýdyp geçeýin Hudaýa şükür müň şükür Allajana. Ondan soň hemme bütün linklerimizi trend ýol linkimizi şu tak goýýan. Şoňa göz atyň akylym. Birem biziň kuponlarymyz bar şolardan peýdalanyň. Bilýänsiňiz Trendyoluň zatlaryny. Her gün Gyňaçdaňamok Gülälek. Ýok ýöne bular diýişdi menem eşitdim. Her gün inşallah bir zady Trendyol zadymyzy link goýup paýlaşjak. Şoň üçin TikTokda görseňiz eger Aýmelek Içgim ýa-da Aýmelek sarma ýa-da Aýmelek sabun, Aýmelek krem lýuboý zat ýazsaňyz, hawa, Aýmelek diýseň zaten en üstde dur, şu wada trendde bolansoň, en iyi satyşlarda duransoň Aýmelek diýseň züp diýip çykýar eger TikTokda görýän bolsaň, Instagramda görýänem bolsaň link akalym. Alyň alyň. Oka şuny. Näme diýýär? Krem Krem geçenok. geçenok. Wahaý. Nätdiň-a? Güldürýäň-laý akylym bizi agşam. Güldürdiň. Palçymy sen akylym? Duraý-da şo kremlemizin geçmeýänini bar-a, ynan. Geçýärmi, geçenokmy dostawşige. Sen birje dostawşige zakaz edip gör, ol haçan getirýänini aýdaý. Boldy, şo jogap boluberer. Başga hiç zadam diýmän. Hawa, dostawşiklerimize ne Birje zat zakaz et. Hawa, Gülälege birem azada, tim bol gara krem. Üstünde aýdyp geçeýin, şu dogra dogry diýmeli. Ondan görersiň. Gara kremi şu Näçe wagt wagtda baranda? Dur wapşe-de reklama edeli gara krem bar ahyryn goltugynyň aşagyna gyzlar. Ondan soň o zada näme şo şu wagtam probnik zatlary barlap otyr. Täze täze zatlarymyz gelýär nesip Inşallah, bolsa. nesip Inşallah, bolsa. inşallah. O zat gara şon ýaly goltugyňyz garalsa gara krem apbak çekýär. Günaýdyn. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Gülümi görkezjek bolýan.